Pygamberimiz doga edýänmişdir, Allahümme kema hassente halki fehassin hulki. Hudaýa, meň gözümi ýerinde goýupsyň, gulagymy ýerinde goýupsyň, agzy-burnumy ýerinde goýupsyň, meň el-aýagymy ýerinde goýup, meni owadan adam etişiň ýaly, Hudaýa, meň ahlagym-da gowy bolsun diýenmişdik Pygamberimiz. Ahlagy gör. Il-günümiziň içinde ýiten zat. Ýöne bir, bir Resulullahyň hadysyny şu barada okaýaýyn. Uly millet pikir etýär, bir adam salamaleýkli bolanda şoňa hoşahlak diýilýär. Oňa diýilýän däldir ha hoşahlak diýip. Kim ýa purrurak bolup, ýa ýüzi açykrak bolsa, has-da zenanalardan, bihaýarak bolsa, salam beriberse, tanyýan, tanymaýan erk adamlara-da şoňa hoşahlak diýilýär. Oňa diýilýän däldir. Hut Pygamberimiz mübärek dodagynyň arasyndan çykyp, hoşahlaklygy düşündiripdir Pygamberimiz. Hoşahlak adamyň üç sany ýagdaýy bardyr diýipdir. Näme-näme? En ta'fu ammen zalemeke, en tu'tiýe men harrameke, en tasile men kata'ake. Hoşahlak diýdigi bir adamdyr, saňa ýamanlyk etse, sen ýagşylyk etseň, bir. O saňa ezýet berýär, sen hakyňy aljak bolup durmaýaň. O saňa ezýet berýär, sen hakyňy aljak bolmaýaň, hoşahlagyň bir alamaty şi. Ikilenjisi, tu'ti men harrameke. Ol saňa zat iberjekgäden, ol seň aýagyňdan asyljakdan tarap, sen-de ony galdyrjakdan, şuňa hoşahlak diýer. Hala tarap adamsy bolsun, hala zenanasy bolsun, hala gaýynenesi bolsun, hala öz içerisindäki adam bolsun, hala hemsaýasy bolsun, hala her kim bolsun. O oňa ýamanlyk etýär, o-da oňa ýagşylyk etýär. O oňa zat geçirjekgäden, oňa zat eltjekden. We tasilu men kata'ake. O arany kesjekden, kepleşjekgäden, sen-de kepleşjekden. Şu üç ahlak her kimde bolsa, şol adam hoşahlak diýipdir. Hoşahlak bolanda näme? Kyýamatda iň hesaby ýeňil adam şu üç zady eden adam. Hany hoşahlak adam tursun jennete gaşyn ugrabersin diýlende, şul adamlar ugrajak. Hesap kitaby ýa ýok, ýa ýeňiljek boljak adamlar şular. Ýa Resulallah, saňa iň ýakyn adam kim diýipdirler-dä pygamberimize? Hoşahlak adam maňa iň ýakyn adam diýipdir. Tarap zulm etýär, sen zulmuny indemän gowulyk etýäň. Tarap saňa berjekkäden, sen-de berjekden. Tarap saňa arany kesjekden, kepleşjekkäden, bu husus garyndaşyňdan. Sen-de aýtda barýaň, gurbalykda barýaň, göreňde salamlaşýaň, kiçelýän ýanak, kiçelmez. Resulullah şu ahlagy öwretipdir bize.